Adam hukuklaryny goraýjylar aeroportda galýan türkmen aktivisti barada Rus häkimetlerine ýüzlendiler. 8 martda agşam dirli ýurtlardan bolan adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň bäşisi Russiýa Federasiýasynyň FSB serhet gurulunyň başlygy Goşun generaly Vladimir Kulishow'a ýüz tutup türkmen blogçysy Rodgeldi Çöliýewiň başpena soramak üçin mümkinçilik döretmegi haýyş etdi. Memorial Adam hukuklaryny goraýjy merkez Adam hukuklary guramasy Adam hukuklary boýunça halkara partnerligi guramasy Türkmen Helsinki fondu we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy tarapyndan gol çekilen ýüzlenmäniň nusgalary Orfiýetiň daşary işler ministrliginiň we içeri işler ministrliginiň ýol başçylaryna hem uradyldy. Bu barada 9 martda Memorial merkezi habar berdi. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistleriň habar bermegine görä 9 martda ferhetçiler 2 martdan bäri Moskwanyň Şeremetyewo howa mendiliniň halkara dowlagyna galýan Çöliýew ýol başçylardan göni görkezmeler bolmasa onuň ardalarynyň hiç birini migrasiýa gurulunyň wekillerini bermejekdiklerini habar beripdirler. Ferhet gurulunyň işgärleri bir hepde bäri Çöliýewiň Orfiýetden gaçyp atylgy sorap ýazan ardasyny kabul etmekden ýüze wurýarlar. Russiýa Federasiýasynyň bozgunlar barada kanunynyň 4-nji maddasyna görä serhetçiler onuň ardasyny içeri işler ministrliginiň migrasiýa gurulugyna geçirmeli. Tersine olar türkmen raýatyny Orfiýeti terk etmäge mejbur edýärler. İçeri işler ministrliginiň wekilleri bolsa bu ýagdaýy çözmekden umuman çekildiler diýip Memorial ýazýar. Türkmenistanyň raýaty türkmen häkimetlerini köpçülükde tanqidlamagy bilen tanylýan 27 ýaşly Rozgeldi Çöliýew 2 martda Istanbuldan gelenden soň Moskwanyň Şeremetyewo aeroportuna tutsak edilipdi. 7 martda Çöliýew YouTube'da Orfiýetiň prezidenti Vladimir Putin'e Russiýa Federasiýasyna syýasy gaçyp almakda kömek sorap video ýüzlenmesini ýerleşdirdi. İnsan hukuklaryny goraýjylaryň Orfiýetiň häkimetlerine eden bilelikdäki ýüzlenmesine Çöliýewiň internetde çap eden maglumatlary sebäpli onuň Türkmenistanyň ak garandaşlarynyň ýyzlanýany gaýdylýar. Bozgunlaryň ýagdaýy boýunça 1951-nji ýylyň konwensiýasynyň gatnaşyjysy hökmüne Russiýa Federasiýasy oňa Orfiýetiň kanunlaryny göz öňüne tutulan tertipde şeýlerdany tapşyrmagy mümkinçilik döretmeli. BMG-nyň bozgunlar boýunça baş komissarynyň edarasynyň düşündirişine görä pandemiýa gaçyp atylgy gözleýän adamlary geçirmezlik we olary başpena almakdan mahrum etmek üçin bahana hökmüne ulanylmaly däl diýilip adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalaryň Rus häkimetlerine ýollan hatyny aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjylar Çöliýewiň Orfiýetde ýaş ogly bilen ýany ýoldaşynyň ýaşaýanlygyny belläp meselenin gumanitar tarapyny göz öňünde tutmagy haýyş edýärler. Soňky bir hepdeniň dowamyna Çöliýewiň meselesi boýunça şikaýetler Orfiýetiň içeri işler ministrligine, Ferhet gurulugyna we ombudsmeniň adam hukuklary boýunça edarasyna ýeberildi. Şeýle de bolsa şu wagt içinde häkimetlerden hiç ýyl reaksiýa ýok diýilip Memorialyň maglumatyny aýdylýar. Guramanyň habaryna görä Çöliýew bir näçe günden bäri açlyk çekýär we Rus resmiýetleri ony ýurdu terk etmäge mejbur etmek üçin kömek bermekden ýüze wurýarlar. Şeýle hem hasabatda soňky günlerde Çöliýewiň işiniň halkara derejede has köp üns çekenligi bellenýär.